Hanne canne canne hey Allah da verin dişine ah bu tane lezzetli yiyeceğine hanne ya da salma bu yüreğime yaralı ya da lezzetli yiyeceğine hanne ya da salma bu yüreğime yaralı gel lady cennet dansım oyna hanne gel lady hey canetten bu canet Hanne canne hey yolovadan seyredişine ah bu canı o da talle yine de ovadan bir tane klipin başını başladık. Klipin neyle olacaklığı vardı Keriyedeki yali özümün tevim hiç tat bilemek doğruyum açtım sebebi men klipte köp zadı şartlık sohbet ondan ya şartlığın fikirleri men için ati möhüm olup duruyor. Şoň üçin men diňe özüme düşenini edýän klipde ya da lezzetli yiyeceğine hanne ya da salma bu yüreğime yaralı ya da lezzetli yiyeceğine hanne gelin men sizi şu klibe gatnaşyjylar bilen tanıştyraýyn böyle gel. Ene bu taýda pizza yiyen bir topar var. O bizde Şamrat Orazman mehmanlığı. Hoş geldin. Хомячек, супер ханна. Yeah. Съемочная группа отличная. Мы, правда, долго ждали, конечно, начало съемок, но это было все не зря, потому что это, на самом деле, долгожданный клип. И просидели не зря, дождались, танцуем, работаем в процессе, надеемся, что клип получится просто замечательный. И вам понравится, и всем понравится. У вас, конечно, супер получилось. Спасибо вам большое. Мне очень нравится. Да? Мне песня нравится. Нормально? Спасибо вам. Ну, вы тоже очень классно танцуете. Спасибо вам большое. Спасибо, я рада, что вам понравилось. Клип будет, наверное, супер, да? Безусловно. Spasiba. Etadi klipin guramaçylygına gatnaşan ýigitler pizzalar üçin götürdi ha diýerler. O kliplen bir boljanan ýan şartly klip Murat öz ikisi birleşende iň gowy klip çykýar. Men seňka. Gel. Ayşe gel bäri. Şuma da ýörete benim klipimizde owadan taňky bilen çykyş etdi. Hemmesi gowuna ýarady, gowy boldy. Sen pikirin näli? Bizim söýüşli gruppamyz näli? Sen gowuna ýaradymy? Я надеюсь, клип, я думаю, будет очень шикарно. Дай Бог, мы все сейчас делаем, чтобы все было шикарно. Так что, зрители мои, ждите нового клипа. Şu gününe Murat Öğül'ün klibini alıp otur. Murat sana üstünlük ardı ödeyen. Murat Öğül, Murat özüň doganjymyň söňkasyna geldik. Söňka gidip duruşy var, super ýagdaýda. Hemmeşek ýaly şatlyk sohbet Murat Öğül. Bu gruppalar hemmesi super. Hemmesi birlikde. Näme üstünlük ardy ödýän, Murada şatlyga hemme oglanlara üstünlük ardy ödýän. Bu klipimiz täze aydymy özüm ýazdım. Elbette yazmağa Bayram Nobatson kömekleşdi. Ondan soň Ataş Jumayev aranjirovkasy etdi. Owadan muradym orta çykmagynyň esasy sebäpkarlarynyň biri Ataş Jumayev diýip aýdyp biljek. Klipa gatnaşan ähli mehmanlara minnetdarlygymy bildirýän. Aýratyn klipe düşen tançy gyýdlara, ýigitlere minnetdarlygymy bildirýän. Aýratyn toý şekildiň işgärlerini bizde her klipimizde biz ýalyňy doýanoklar. Size de aýratyn minnetdarlygymy bildirýän. Meni elmydamy begendirýäňiz janyňyz sag bolsun. Bu klipde de owadan şäher arkada. Ýene de
owadan klip ortağa çıkar dep Twitter'ımdan inanýan. İnşallah yakın günlerde bu klipe soňuşa dilersiniz. Çok sağ olun. Hey Allah odan terredişine, kutsana